Gazprom bilen Türkmengazyň arasyndaky wagtlaýyn gaz alaşygynyň möhleti tamamlandy. 1-nji iýulda Türkmenistanyň Türkmengaz döwlet konserni bilen Russiýanyň Gazprom kompaniýasynyň arasynda wagtlaýyn baglaşylan gaz şertnamasynyň möhleti tamamlandy. Gazprom Export tarapyndan 15-nji aprelde ýaýradylan beýanatda Russiýanyň iýun aýynyň ahyryna çenli satyn aljak türkmen gazynyň möşberi ma'lum edilipdi. Şertnama laýyklykda 2019-njy ýylyň 30-njy iýulyna çenli 1 milliard 155 million kub metr türkmen TV gazyny satyn almak planlaşdyrylýar diýip Gazpromyň beýanatyny aýdylypdy. Duşanbe güni bu şertnamanyň möhleti tamamlandy. Ýöne iki ýurduň arasyna täze gaz alaşygynyň baglaşylmanyny barada maglumat ýok. Ýatlasak Russiýanyň premier ministriniň birinji orunmasary Sergey Prihodko garaşsyz döwletleriň arkalaşygynyň hökümet ýol başçylarynyň Aşgabatda geçirilen soňky sammitine eden çykyşynda Russiýa bilen Türkmenistanyň arasyna orta möhletli täze gaz alaşygynyň gödeňinde tutulýanyny, onuň 2019-njy ýylyň 3-nji çäreginde güýje girmeginiň mümkinligini aýdypdy. Ýöne bu gepleşikleriň detallary henüde çenli jemgyýetçilige ma'lum edilmeýär. Beýlik tarapdan 28-nji iýulda TASS habar gullugy Gazprom kompaniýasynyň başlygy Aleksey Milleriň sözlerine salgylanyp 2019-njy we 2020-nji ýyllarda Russiýanyň Merkezi Aziýa ýurtlaryndan her ýyl 20 milliard kub metr töwereg gaz satyn almagy gödeňinde tutýanlygyny habar beripdi. Ýöne bu möşberiň näçe böleginiň türkmen gazyna degişlidigi aýdylmaýar.